Assalamu alaykum. Ata Watan Türkmenistan'ın mähriban dinleyijileri. Şuun men durmuşumda iň bagty gullaryň biri boldy. Köp sally medeniyet, sunat işgärleri birlikde maňa da arkadaly gahrman serdarymyzyň perman bilen Magtymly Pragynyň 300 ýylyna atly jubiley medal gowşurly. Men şu pursatda şu ajaýyp sowgady, ajaýyp şaher paýny rowa gören gahrman arkadaly gahrman serdarymyza ak yürekden minnetdarlyk bildirýän. Elbetde beýik Magtymlynyň nişany döşe dakmakly arzu edýän türkmen ýok bolsa gerek. Magtymly biz adatça akyllar şahyr, genial şahyr, filosof şahyr diýip ýöne Magtymly şahyrdan ýokarda bir düşünje. Biz onuň özüni diýeli başy amanat adam bolundyr diýip hadap etsek-de onuň poeziýasynyň özüne çekiş gudratyny görüp bu zatlaryň hemmesiniň adaty bir adamyň ýüreginden çykyp biljekdigini akyl ýetirip bilemzok. Bir söz bilen aýdanda Magtymlynyň goşgulary çoğulu gün bolsa bir akyllaryň aýdysyaly diň akyllyny näl eýsem akynrak adamyny çoýan çyn gündür. Ay bilen güne ýyldızlara könelme ýok. Şoňa ýaly beýik Magtymly da onuň eserlerini de könelme ýok. Magtymly diňe bir kalba täsir edýän näl, ol kalba hakimlik edýärlerden, Magtymly gollawy mätäşerden näl, ol öz ýylny, günni özü gollap bilýärlerden. Şahyryň bir-birini çapmak ermes ärlikden, bu şeytanlar bilsen körlükden, agzalyk ýyl aýrar tirlikden, munna döwlet dönüp düşmany gelýän tetirleri dünýä durup adamlar nesli dowam edýär-ha, durly dillerde ýaglanjakdygyna hiç şeýle şübhe ýok. Men ýene bir gezek şu şahyr paýny sowgat eden hormatly arkadagy serdarymyza ak yürekden minnetdarlyk bildirýän. Ata Watan Türkmenistan mudama aman bolsun. Başy çala dumanly kemer dağın owadan, başym saňa gurbandyr çemen düzüň owadan, arça kerkaw sazagyň ojak köziň owadan, çünki Türkmenistanym seniň özüň owadan. Gyşyň bilen gyşlaýyn, ýazlaýyn ýazyň bilen, külüň bilen çykaýyn, gireýin köziň bilen, oyanaýyn şäherler ajaýyp sazyň bilen, çünki Türkmenistanym seniň özüň owadan. Gören hayran edýän binalaryň owadan, alslara ýaňsalýan senalaryň owadan, bir agda garaýan penaly ile owadan, çünki Türkmenistanym seniň özüň owadan. Mukaddes topragynda ruhy ýatyr pederleň, heniz gözüm açykka sen wasbyň edermen, maýal gözleň ýigitleriň edermen, çünki Türkmenistanym oğul gyzyň owadan. Senden aýra düşenden, aýra düşeýin janyň, ganmyn melhem howaňdan, kowser suwundan ganmyn, söýgüýüm dol gursakda waspym çykardywanyň, çünki Türkmenistanym seniň özüň owadan.